Kowumlar aýdan eken, Eý, ýagşylyk et, ýanyňda gör, ýamanlyk et, alyňda gör. Gotur düýäni goluňda gör, namartlary soluňda gör, başyňa bir bela gelse, iki barmak diliňde gör. Gaýtar diliň ýaman sözden, gara ýaşlar damar gözden, mert ýigitler ötmez ýüzden, ýagşylygy iliňde gör. Ýagşy adam aşyn iýer, ýaman bolsa başyn iýer. Haramhor ýaşuly bolsa töweregin daşyn iýer. Oýlan adam ýaman derde, Aglagyn musapyr ýerde, Hudaý etmesin bi perde, Her kim buýran aşyny ýer. Duşdan öter däli döwran, Ýüregiňde galar arman. Bolma mert bolsaň puşaýman, Her kim gözüň ýaşyn ýer. Ýagşylyk ýagşy zatdyr, ýamanlyk ýaman zatdyr. Ýagşylyk eden ýagşylyk görer, ýamanlyk eden ýamanlyk görer. Gazma çukur düşersiň, ýakma oduň bişersiň. Etseň görersiň, ekseň orarsyň. Alsaň berersiň. Iýseň gusarsyň, alsaň busarsyň. Sähel iş üçin ýüzüňi açarsyň. Kowumlar hemmeleriňizden teşekkür aýtýaryn.